Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 25-nji dekabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Biziň mawtumulatamyz barp 18-nji asarda galmady adalet bewhanlarda ýurda zulüm sütün bolly yaranlar diýipdir da. Inni şuňky gün biz şo döwürde Türkmeniň tek döwlet ýokka, begler hanlar höküm sürýän döwründe olaňa edenni edip beren döwründe Türkmeniň arasynda adalatsızlyk bolupdyr, zulüm sitem bolupdyr diýip pikir edýärsa, Hudaýa şükür şo döwürlere ýok, edenetçilik ýok diýip bir helinde bir 20-21-nji asardan aňryk şo taýyk edip şeýlerek pikir edýän bolmamyz mümkin. Bolmamyz mümkin näle? Siziň köpüýiňiz şeýle pikir edýäňiz. Şeýlemi? Şeýle. Indi bir pursatlyk gözeňine getirin. Şo döwürde aýdaly şo Magtym Bulat hamynyň döwründe haýsydyr bir han, aýdaly Maryň hany gowşutan diýeli ýa Ahalyň hany Nurberdi han diýeli. Şoň nökerleri gelip bir haýsydyr bir türkmeniň obasyndan bir garyp pukaraň bir çagasyny bir ogluny alyp gidýärler. Nökerler alyp gidýärler-de öldürip gömýärler. Ýa da aýdaly gürümjürüm boldy diýeli. Öldürip gömülenem gören ýok şoň gömülendi ýene gürümjürüm edipdir hanyň nökerleri. Inni şol çağan, şol oğlunun aýdary atasy, enesi şoň uğruna çykmadmy, şoň aladasyny etmedimi? Masal üçin ýa-ni. Ýa şol nägilelik bildirip ak sakallara ýüz tutmadmy? Ak sakallaram barıp hana soraw bermezlermi? Hanaga bu bolup berişiň näme bir biziň obamyzyň bir garyp pukara bir adam sanyň çagasyna gidipsiňiz, oğluna gidipsiňiz. Niye oňa kaza suw edipdir, niye oňa bir aýplama bildiripsiňiz? Innem gürümjürüm bolupdyr. Nirde oň ogly, nirde oň çagasy, siziň bu edip beren zadyňyz näme diýmezmi? Barp şoňa il ýaşullary. Diýer şeýlemi? Onsoňam çagasy ýiten ýa agasy ýiten bir dowan ýiten adam şoň gözlegine çykmadmy? Çykar. Ne ýöne Magtym Bulyň öz maşgalasyndan masalalary, Magtym Bulyň ulu agasy Abdulla Almançylyga gidip Eýranda ýitirim bolandy. Şoň ýylyndan öz janyny howpasyna goýup öden bilýär, ölüm howply şo taýda howpa. Duşmanyň territoriýasyna gidýär, duşmanyň ýerine gidýär, Eýrana gidýär şoň inisi Mehmet Sapa. Olam direksiz idýär. Ýöne şol oturup bilen ok, şo bilýär şo duşmanyň şol territoriýasyna barsa özüni ölüm howpynyň şoň özüne de ölüm howpynyň bardygyny bilýär şol. Ýöne şonu iyide getmän oturup bilen ok, şoň ýerden gidýär. Türkmen üçin namys öz çağan ýa öz ağaň dowanyň şolar ýaly ýagdaýa düşende şoň aladasyny etmän oturmaklyk. Tutuş türkmen halkynyň özü üçin şo namys hasaplanypdyr. Haýsydyr bir türkmeniň namasyna degilse, dowanlaryna şol oturanlar bolsun ýa keseki bolsunlar, ýöne şonu türkmen öz namasy diýip hasaplandyr. Biri arka durupdyr. Hatda hanlar beglerem şolar ýaly derejede adalatsızlyk etjek bolsalar şolar çekinipdirler. Ýylyň pikirinden çekinipdir, ýylyň ýazgarmasyndan çekinipdir. Halk arkaňda durmasa sen han beg bolay, sen hiç kim halk arkaňda durmasa. Halkyň içinde de ýyl ýaşuldy, ak sakallar diýip bir adamlaň bir belli bir topar bolan. Olaňam söz dinlenipdir. O adamlar garyp pukaralar öz sesini, sözünü hana ýetirilmese, bege ýetirilmese, barıp şu ak sakallara ýyl ýaşulsyna ýüz tutupdyrlar. Olaryň gerek ýerine jogap sorapdyrlar. Hananam begdenem, çogalla edip barıp bilipdirler. Bu bolup bözüň bolanok diýip hana da diýip bilipdirler şolar. Inni şu adam mertebesine gerek gelenini şuun küdöwür bilen Türkmenistanyň şuun küdöwür bilen şo döwür deňeşdirende tapawut görünýärmi? Tapawut görünýär. Şuun kügün şonu diýip bilýän ýyl ýaşuldy ýa ýyl adamlar barmy? Ya şonu diýip biläjek dowan barmy? Ata barmy? Ýok diýen ýaly. Ýok, aslında ýok. Türkmeniň namasyna degip otyr bir maşgala aýdaly Türkmeniň depesinde oturup edenni edip berler şolar. Edenni edip berler.
Kanun var mı? Konstitusiya var mı? Näme ýazylypdyr kanunda, konstitusiýada? Şonu etmek bolýam şolara. Bolanok mu? Oňla iş ýok. Olar aýdýar, men söýdüm kanun, men islegim kanun diýe. Şonam diýär, şonam edýär. Men bunu näme şonu aýdyp otyr? Ne biziň çağalanmaz, biziň dogunlamaz, biziň inlemimiz ýitirmedilip otyr. Ene şu wagt. Tutuş halkyň gözüniň öňünde. Biz hem şonu halka ýitirip otyr. Diýeri ýitirme bolup gitdiňe bir giden oglanlar ýa-da. Ne Farhatdan başlap soňra Rewşen Kılıçdaroğlu, ondan ina e, maksat ina melik yine bir näçe bolun. Ýitim bolup gitdiler. Indi bizim şoň aladasyny ýetip gyýgyr ýa-da biz şu arada bir sany adam bolup şu arada bir alada diýär, şu arada bir gowukdur ýa. O şu bolanok, şolara näme aýyplama bildirilýän bolsa, halka ýetirmeli, enatalaryna ýetirmeli, garyndaşlaryna ýetirmeli. Şolaň ýüzüne basylmaly, görkezilmeli, näme günä edipdirler. O zaman bolar bastyryp edip akidilmeli. O kanuny düzgünler bar. Elçilenden soňam enesine, atasyna, dogan garyndaşlaryna görkezmeli, habar edilmeli. Günäsi barmy? Açyk suwd edilmeli, çağırylmaly. O dogan garyndaşlarym ýanlary bilen ýyl ýaşasyny alyp barjakmy? Aksakallar alyp barjakmy? Kim alyp barjak? Adwokatlar alyp barjakmy? Olaň haky bolmaly şoňa. Şu 18-nji asyrda şo düzgün saklanypdyr. 18-nji asyrda şo düzgün saklanypdyr. Inni döwlet ýokdur, döwrüni gurrun edýär. Häzir bizde döwlet bar diýär. Döwletiň hem kanunlary bar diýär. Döwletiň hem birden organlary bar diýär. Polisiýasyndan başlap prokuraturasy, suwdy bar diýär. Konstitusiýasy, olar üçin hem ýazylan düzgünler bar diýär. Şonatlara garamaldan yan kaýdyşym ýaly 18-nji, 17-nji, 19-njy asyryň döwrü bilen deňeşdiremezde de şonatlar şo döwürdäki, şo edenetlikli döwür diýilýän döwürdäki ýalam işlänek şuňky adamlar. Şo döwürdäki ýalam işlänek adamlar. Men siziň ünsüňiz şoňa çekjek bolýar. Inni bu üstesine de şo döwürde aýdaly şun ýaly bir edenetlik edilen bolsa, han tarapyndan, beg tarapyndan bolsa. Şoňa halkyň içinde nägeler kuýup bildirip adamlar alada bildirip başlasa, şonu adama agdyny yum diýilermi? Sen o näme biziň halkymyzyň, milletimiziň aladasyny edip berdiň, sen näme ýöne gowukdyryp berdiň diýilermi? Diýilmez adamlar, diýilmez. Diýilmez, şo geňem görülmeýär. Geňem görülmeýär. Oho, bu han diýilýänimiz ýa beg diýýänimiz o planyň ogluny ýitirmedi. Aýyp dur, näme üçin? Oň haky barmy? O näme biziň ýöne namysymyza diýip ber, o näme eden edip ber diýip adamlar gowukdyr. Şoň üçin hem şonu edip bilmeýänler. Edip bilmeýänler. Hawa hakyny tutup batyrak edipdirler. Hawa belki hakyny heçdegini az söýlendirler. Häzir şol edilenok mene. Ýöne şu derejede kimdir bir ýeriniň bir pokaraň çağatyn alan etdiň gümmüdene gidip ýitirmedip oňa bir sebäbinem düşündirmeýän. Eden edip beren han bolmandyr. Bolmandyr. Olar şolar ýaly derejede edip namysyna degäse kaýtadyr o maşgalaň. Şo maşgalaň beýleki ogly çağaty ya atasy baryp şo hanyň gün maňlaýyndan bir ok bererdi. Berer şoňa mamys edip. Türkmen şoňa okuyply bolupdyr. Indi biziň döwrümizde näme bolýar? Biziň şo baradagyk indi şo türkmene mahsus bolan, gadymdan mahsus bolan bir namysçanlyk şo duýgusyny baradagyk goýarjak bolup iň bolman. Iň bolmana şonukdaý nazardanam dik görýärsa, oho şolar bolanok dik görýär. O şu biziň tutuş halkymyzyň namysyna degmek. Şolar ulanlar näme üçin ýitirmekdirli? Şolar ulanyň günäsi näme? Şo ýokurda oturan haramzada hana, hawa şol han diýelindi. Prezident diýmäge diliň bara nokta şoňa. Şoň edenetdiligine o şunyňa bolanok diýdiler şo. Aýdaly mälik berdiň günäsi näme? Eline plakada aldy o bize pul geçirdiň o gaýsy. O biziň enetamyzyň dawan azab bilen gazanan pullaryny bärik geçirdik. Oňa näme hakyň bar? O biz aç ölmelimi o. Biz okuw kapyrdaşyndan işlemäge ýagdaýymyz ýok o. Biz günni uzak gün okuw okamaly.
Eklenç etmeye da yağdayımı yok, işlemeye da hakkımı da yok şu tayda. Bir student, bir talip yok mu ne gelip bu tay. Bir de ne puliyeten yok eklençimi de. So, ine tamamın öyle kifetinden iyi veriyanca pulunu geçiren yok mu onunla sen digen atsı diye onunla sen bir kıracak olayan mı deyip eline plakada çıktı. Şu ana bar bu ne yaptı şu. İnnem şu gurgulun yığınadılar. İnne biz şu arada gurrun ediyat olayım. İnne şuna beğenmeli adamlar var ha. İnne gayet bizi ollamalı adamlar. İn olmanda dımıma oturanoklar. Bölgeden adamlar var. Siz neyme diye oturuyorsunuz? Siz vatana dil getirip oturuyorsunuz. Ay siz bizim prezidentimize dil getirip oturuyorsunuz. Ay siz bizim maskara ediyorsunuz deyip. Siz vatan dönükleri deyip bir de şon yala at veriyorlar. Orta sırlarda diymeyecek zadı Türkmenin halkın. Şu aşolar şonu diyorlar. Indi bize vatan dönükleri oluyor. Şu meseleyi galdıranımız için öz doğunlanmadan, çağılanmadan, doğuslanmadan aladak nedenimiz için, ediyenimiz için o haramzadalaram bizim üstümüze kıyırayanlaram onu vatan seviyorlar oluyor. Şu sonra özünüz cevap verin adamlar. Arada Orfiyatlı bir student olan bizim talip yaşlanmadan biri, men havarlaşıp görün, yaşlanmadan biri diye, Allah'ım radaga diye bir de diye beğerde diye Orflar, çumo diye bir de diye çurka diye kavirleri diye. Men näme diýdim bilýäňizmi mi? Men şol olana, näme şolar ýalňyşlar aýdýam dedim. Gün şey diýdim şol olana. Biz çumo dämi diýdim. Enim diýdim biz çumo dämi diýdim. Çumo diýmek gysgaldylan söz. Orsça. Çumo diýmek çylavek moralna apustashyn, apustashon diýmek. Ya da apushin diýmek. Yani moral taýdan, yani moral jogapkärçiligini ýitiren adam diýmek. Biz şo häzir. Biz şo halk bolduk adamlar. Biz şo halk şolary ýaly halk bolduk. Ona bir de çumo diýip bir ýa-da çurka diýip çurka diýmegem töňe diýmek. Bizim töňeden ýa ýanky çumodan tapawdymy barmy adamlar? Halk hökmünde. Şular ýaly derejede sesimizi çykarman, ölmäge taýýar bolup oturýar. Çağalymyz gyrylyp oturýar. Gyryljak bolýar-da, açlykdan gyryljak. Ýa seslerini çykaranoklar. Ýa seslerini çykaranoklar. O ajylyp barýar. Oho bir de pul ýeten ogam diýilenoklar. Onun şular ýaly adama kimdir bir çumo diýse şol ýalňyşlada aýdýarmy? Şu ýalňyşlada aýdýar. Ya çurka diýse şo ýalňyşlada aýdýam. Ýok, şo dogrulada aýdýam. Men şoňla alalaşýan. Şoňla alalaşýan. Ina den ýak no ýabra aýynyň ahyryny. Bizim bir illeşimi öldürdiler. Marda. Eşden olmagydan mümkin, gören olmagydan mümkin videosyny hem ýaýratdylar. Maryň welayet mehemeti şu Mara şäheriniň bir ýaşaýjysy Allah Murat Hudaý Ramov diýilýär. Buluş milletinden bolan şu görgülü oglany 34 ýaşly oglany urup gynap öldüripdirler. A 27 näke dipdirler no ýa bir. 30'una da jaň edip, öýüne jaň edip. Ha, çağaňyň dogonyňyň ha jesedini alyp gidin diýem. Hawara diýerler. Barabam jesedini alyp gaýdyp, ýöne görüň şu oglanyň kakasy mertlerçe şu oğlunun cesedini ne heret şoň bedenine salynan yaralar alıp ine şu cesedi da şu oğlunun cesedi şu. Ha ölen şahanyň şu nemesini videosunu alıp bara bedenine salynan yaralary. Şonda şuna çykardy. Şonu Türkmenlus nemesine saytyna uradypdyr, şoň redaktoryna uradypdyr ýurdun içinden. Özünem gizläp oturma, şol adam adyna maýdypdyr, familiýasyna maýdypdyr. Ine erkek adam, ine erkek adam. Ýöne şunu ýaly adamlarym iki ýeke öz çagat öldürilenden soň ýurdun içinden gelýär-de bir daha var. Men aýdýan şonu ýaly atlar bardyr, başga da diýsem kän diýerler. A zäl diýerler. Ýurdun içinden maňa aýdýarlar. Bu diýär bir ýa iki zäl diýerler. Ýöne şolaň dogon garandaşlary seslerini çykarmakdan gorkýarlar. Hatda çagalaryny, dogonlaryny öldürselerem şular ýaly bolup, gynalyp seslerini çykarmakdan gorkýarlar diýär. Ina türkmeniň ýeten derejesi. Ina türkmeniň şol ağırly namusly türkmen diýilýäniň ina öňüne alyp barşy. Ýöne şu buluç ýaşulsy, ýanky şol Allah Murat Hudaý Ramov diýilýän kakasy, ina erkeklerçe iň bolmanda şu çagat ölenden soň
Şonu video alıp görkezip ýurdun daşyna çykarybildi. Şonu eden üçin şo ýaşulyny häzir ýygnandyrlar öýdýäňde 100% men size garanti berýän ýygnan oklar. Ýygnan oklar. Şonu köpçülik bolup etseňiz näme derler öýdýäňiz? Şol ýanky görgülüni öldüren adamy ýere sokarlar. Şonu köpçülik bolup şunu edebilseňiz. Yani edebilemler. Şoň üçin hem olar ellerine, şoň üçin hem olar edenler ne diýerler? Ellerine näme gelse edip berler ana. Ana bugün ol ýanky şol 34 ýaşy bu görgülü gitdi, ertir ýene biriniň şagasy gidýär. Hesini çykarmany bersen. Şoň üçin hem edenlerine edip berler. Kimiň günäti? Halkyň günäti. Halkyň günäti. Mehemen günäti ýerseňiz, İslenlik ýurtda da odalam gaýtalak gelen. İslenlik ýurduňam şu mehemet ýaly gullukları şuňa ukuyup bilýär. İslenlik ýurduňam şu Ýewropaňa. Ýöne şolar näme üçin şo derejede şolar ýaly edenetlik edibilen oklar? Halkdan gork gelir. Halkdan gork gelir. Inni önem şo näme üçin gynapdyrlar? Şol güne ýükläp şonu boyundan aldyrmak üçin. Onu neşet atmakda aýplaýarlar. Suwtnamalarym ýok. Soňam şol bildirýän aýplamasynyň boyunlaryna, şoň boyununa goýjak bolubam gynýarlar. Ýanky ennamyna ýaralar näme edi bilýärmi? Paýalynyň edi, ot basypdyrlar ennamyna. Ennam jany oduň edi. Ondan urupdyrlar. Nämedir bir zat bilen agyr zatlar. Kellesine çen yaralyk garagan bolupdyr. Başda surat, başga bir surat o ýetýände bar. Şu cesedini getirenlerine soňam kellesinde ýene de gan. Awatan urup adamy wa şey horlasan etmedik zadyny etdim diýerde. Ýöne şo görgüli şonu da boyundan almandyr. Öldürýän şälerim. Ýöne şoň ýerine başga bir ýeri bolup bir ejidirak bir ýeri bolan bolsa etmedik zadyny etdim diýer şey diýen türmägidir. A şey diýen türmägidir ýerlerde. Başga bir ýerine eden zadyny da beýlek bir ýeriniň boyunda ýükleýärler şey diýip eden etdilik. Soňra adamlar nalan bolýar. Ine biziň ýurdumyz şun ýaly. Şol iş bollugyny ana bir küçünlükde biri maňa ýazy. Ayallam radaga diýe hani on gurrun ne diýen gomy ýol marda da birini öldürüpdirler diýe. Hawa men ýani boljak iş bolandan gurrun edeniň bilen ýani şu ölüýüňi direl gelýärmi diýenler. Şol iş bolmaka gurrun etmeli. Ine biz şol iş bolmaka gurrun edip börs, sidem goşulaňdy. Sidem goşulaňdy. Ay oňa ýetiriň, o gurama ýetiriň, bu gurama ýetiriň. Hawa ýetirdik hem-de, onuň o guramalar näme netije çykarmaly? Olar serediýe halkyň ýagdaýyna seredi. Näçe adam şoňa alada diýdi. Näçe adam şular ýagda ýüze çykanyna şoňa alada bildirýär. Şu guramalarym şoňa serediýär. Siz pikir etmeň şu guramalar öz kellerini agyrdyp şuň urunna hereket edýäsi gelip duranlar diýip şolar joşup ýatanlar şolaň şu urdak islegi şu türkmen halkyna bir zat bolaýdy gelin kömek edelim diýip şo şey diýip ellerini oýkalap garaşyp duranlar. Haçan şu diktator, şolaň diktator bir kanun bozmazmy ka? Bidem adam şoň üstüne basy şor ködeli. Haçan bir kötenmezmi ka? Bidem şoň kömek edeli. Oturanlar öýdýän. Şolar ýaly artyk maç alada gerekdirýän gerekden. Näme üçin onuň bular tarapyndan alada üýtüşkur türkmen halk hakyny alada ýok. Diýe bular seredýär. 6 milyon ýylatdan, ýani 6 milyon ne resmi ýaly, resmi dadan Türkmenistanyň hökümetiniň hasaplamasyna görä, hasabatyna görä 7 milyondan gowrak ýylat da edilýär Türkmenistan. Bu gurulmalarym seredýär. Olar görüp otyr bolup duranlar. Ýa kaçyny bilýär şu gurulmalar. Owonyň gurulmalaryny bölümlerini bilýär. Halkara antany hukuklary goraýjy gurulmalar diýen hemmesini bilýär şu zatlar. Indi köpüňiz giňälýäňizde o näme o besiýe diýilen gurama wa ýygnak geçirip berdi ha dedip ber. O won diýilen guramaň bir giden bölümleri wa insany hukuklaryny goraýjy komiteti diýdi, geňeşi diýdi, bir giden zatlar wa olar näme olar ma aýlyk alyp oturandyr. Olar biziň aladamy etmeli häme. Olar näme diýe ilki olar seredýär. Sen öz aladaň edýärmi? Şol adamlar öz aladasyny içip bolýarmy? Şoňa seredýär. Siz pikir ediňizmi? Her ýyl o besiýe guramaty ne Warşawada adam hukuklary goýunça ýürütdi konferensiýa geçirýär. Şo taýyp Çehiýadan, ýa-da Slowakiýadan, Awstriýadan, Germaniýadan, ýa Polşanyň özünden adamlar baryp şo taýda şikaýet edýändirler öýdýärmi? Mine biziň adamdan biz baryp şikaýet edýärler.
Türlü yurtlardan gelip Kazakistan, Özbekistan'dan gelýärler, Ortadan gelýärler, Belarus'tan gelýär, Türkmenistan'dan bar şikayet edýärler da. Ýöne siz pikir ediňiz ama näme üçin Ýewropa öýdýär yurtlaryndan gelip adamlar şikayet eden. O guramalar özlerine ýagdaý bar diýip. Baranok şu yurtlardan näme üçin? Bilýärmi adamlar? Näme üçin? Sebäbi şol adamdan öýleri öz ýurdun içinde öýleri şo ýagdaýy kontrol edýär. Şol o beşe varıp şikayet eder ýaly ýagdaý öýleri şonu döretdiren oklar. Döretdiren oklar halkyň öýdi. Biz näme üçin o gurama barıp o guramalara barıp şikayet edýär? Sebäbi bizim öýdimiz halk hökmünde. Öýdimiz şo ýagdaýy kontrolly edip bilmän, etjegem bolman. Soň barıp şo taýda zeýrenmeliler. Soň daşary ýurtdan gelen adamlar hem resmiler hem şolar biziň aladamyzy etmeliler. Düşünüp de şo taýyp barýar. Şoň öýdi, şoň öýdi, ýüze garaşylyk. Men şu at ýaşap beren şu Çehiýanyň ilaty adamlar şonu gödöne de getirilen oklar. O howdiýalar bärde biz ok öýdümiz etmeler şolarda aladany. Hawa haýsy dur çynoýny kadar alagadan kimdir birini öldüren bolsa biziň aýdaly bulaňam öýdüm mehemmeti ýaly guramas. Aýdalda. Şol birden ka aýdaly şo birden birine akdyp şo bir kamerada öldüräýseler, sonra gedip şo gidýär şol adam öldürmäge gidýär. Şonu adam öldürmäge gidýär, işinden bir gidýär, türmäge gidýär. Halkyň ödüş etdirýär şonu. Bu taýda da pikir etmeýän bu ýokardaky sudýalar, prokuratura bilen ýanky şular ýaly gulluklaryň arasynda dostluk ýa-da sebäbi ýokdur diýip pikir etmeýän, bularyň arasynda bar. Bularyň arasynda birek gollamak, tanyş bilişlik bar. Ýöne ýanky ýaldat bolaýsa, halk ayaga galyp şoň arkasynda durmaz ýaly edýär. Şoň tanyşy barym bolsa. Sud ya prokuratura şoňa garşy hereket etmejegem bolsa halkyň öýdi köpçülikleýin bolup nägilelik bildirip gowukdyryp köçe çykyp demonstrasiýa geçirip hökümeti ayaga galdyryp hökümetden talap edip şol ýanky adamyň ölümini biýgün adam ölümine sebäp bolan şo haramda adam işden gidirýär şoňa çärede götürýär halkyň öýde etdirýär halk pikir eden ok. Biz barıp o besede şikayet etmelidir. Yok, olan kellesinde oğlum yok şu da. Biz şu taat ettirerse ya, şunu ettirýär. Hani hemşin bizim Türkmen halkımıza gerek gelenle şu da bolaýany. Ona bu guramalar näme diýär? Seredip görýär. Şonu ýaly eden etdirikler bolupdy. Bizim dowannamyz, ine inlenmiz diýeri ýitirmedil otyryny soňky wagtlar. Ani öldürildi. Inni 7 milyon ilat diýilýän ilatdan näçe adam şunu bir kesin çıkarıp alada bildirýär. Bizim hemmämizi üşürsek ine ýüzümizi açyp çykyş edýänden hemmesini üşürsek bir 20-30 adamdan köp däl. Hemmämizi. Olar hem şey diýär da ýanky guramalar näme diýär? Pikir etmeň guramalar şu bizim hereketimize seredip baha bermeýänler öýtmeň halkyň ýagdaýyny. Olar näme diýär? Öz arasında ne grup alal, gödewre alal. Öz arasında gurrun edýär. Näçe ilatda şolar? 7 milyon ilat. Inni şo taýda şo bir büyüne adam şey gyna öldüripdirler ha. Şoňa näçe tane adam alada bildirýär? Aýer 20 töwerek adam 30 töwerek. 7 milyon adamdan 20-30 töwerek adam hesini çykarýar. Ha o hemmesini ýüşüreň dözem şonu ýaly diýär da. Aýna gözler çykdy diýär. Şular daşyndan diýen ok, ýöne şularyň hereketi bar, şonu aňla diýär. Şular näme üçin şoňa ýiti reaksiýa bildiren. Şularyň aýdýanlary şol. Onda şolara geregem şo diýär. Menem şularyň ýerine bolsam, Türkmen halkyma şey diýer. Şu guramalyň ýerine bolsam menem sereder. Şunu ýaly eden etdilik bolupdy. 7 milyon ilatyň içinden bar, ýok 20 sany, hemmesini ýüşüreňde 20 sany adam gurulýan bolsa şo barada. Galandan hiç çıkmayan olsa diýmek, halk şoňa razy. Diýmek halkyň öýdi şoňa münasip bolupdyr. Onu olar üçin kelle agyrdan diýýärmi? Şolar ýaly halk üçin alada ejenine diýýärmi? Diýlen pikir döreýär. Şularda da şo pikir döreýär adamlar. Şularda da şo pikir döreýär. Bular onu pikir edýär. Onu emeli usul bilen biz başga bir zat döretjek bolmaly. Şular. Bular öýüniň münasip dälladyny biz onu getirjek bolmaly. Şolaň öýde şoňa münasip bolaýmady, şoň üçin seslerini çykarmak haýyl bolup oturýar.
Daşarda şağalara açlıktan kırılacak bolupdy. Yurdun içinden daşına pul çıkarıp bolanok. Şolan en atalarından näçe şoňa näe gider bildir ya. Näçe barıp bankyň öňünde protest edildir ya. Ya hökümete arz edýär. 5 tane adam. 5 tane adam. 10 müňlörçe talip ýaşlamy daşarda okap berdi. Şolan en atalarından näe gelip bildirip hökümete barıp ya bankyň gapasyny depip durup, bokturup duranlar näçe durýar? Bize 3 duran adam şu tak barıptır ya bokturupdur diye işlemde 2 yaka eşitýär, 2 yaka. Ondan şolaň şu çağa hakyny öz enesi atasy alad etmese gelip haýsydyr bir daşary ýurdun raýat alad etmeli. Haýsydyr bir daşary ýurdun bir diplomat şoň alad etmeli. Bu näme bolýar? Onuň olurdy da ýan kaýdyşym ýal şo pikir döreýärdi. Oho, kakasyna ejesine şuna degmeýän bolsa. Şolar şu çağalarynyň şu derejede alad etmeýän bolsa, çağalar hem şey edip okawam bilmeýän, ekleni ben bilmeýänini daşyndanam okunyň daşyndan giýje ýatmanam işleýän bolsa, şoňa da ýene-de atasy kaýly bolsa, näme üçin men aladat etmeli olaň diýilen pikir döri. Şunu ýalyrak işleýämini gödegrak düşündirýän men ýöntemrak diline düşündirýän. Şu halkara guramalarynyň işleýiş prinsipi. Bular haçan hereket edýär. Bular haçan halk bolup aýaga galanda. Öýüňem şu guramalara da basyş görkezäňde ýa-ni bileňem etmeli işi bar. Halk bolup basyş görkezäňde. Şonda bular hereket edýär. Şoň üçin men aýdym 30 ýyl bäri oho ýygnak geçirip gelýärler. Ay 30 ýyl bäri şikaýet edilip gelýärler, garaşdyrlyk alny diýilende gurdan bar. Ol näme üçin bular hiç zat edýän? O wajyp şol nemede otyrlar. Näme üçin arz ediň o gurama arz ediň. Bu gurama arz ediň. Men size ýene bir gedek düşündirýän. Olar seyret ya sizin ýagdaýynda halkyň aktivligini seyret ya. Halk näme derejede şu edenetdiligi näme ilelik bildirýär. Halkyň özünde näme ilelik barmy? Agdalyk bir halk derejesinde hereket barmy? Bunu seyredip görýär. 30 ýyllar seyredip otyrlar. Hiç il hereket ýok. Olaň bar görýän zady näme? Mundan 10 ýyl ozalam şol 20 tane adam. Mundan 20 ýyl ozalam şol 20 tane adam. Häzirem şol 20 tane adam. Ondan olar aýdýar, şolara gerek, onlar şo diýärdi. Halkyň özi, onlar şoňa kaýyl, onlar şoňa munasip. Bizden hem artykmaz, bir de kelle agyr näme üçin gerek diýilen ýaly. Ine şey dip düşünýän adamlar, şolaň reaksiýasyny. Bizim onuň başardygymyzdan bulara ýetirýär adamlar. Ine ýakyn bir 4 ýaşynlykda Ýewropa Birleşiginde Türkmenistana bagyşlan, Türkmenistanyň tanyklygyna bagyşlan bir ýetde duşuk maslahat ýygnak geçirildi. Oňa da Türkmenistanyň delegasiýasy çağırlyp, olara da fora berildi, edildi. Biz öz tarapymyzdan bar bolan mümkinçiligimizden peýdalanyp, biz şolara ýetirjek bolýar. Näme etdik? Biz ana guramalara ýetirýär, öz guramalarymyzdan antan hukuklaryny goraýjy guramalar bar. Şolaň biri halkara antan hukuklary boýunça halklara partnerligi diýip düýbi Brüsselde ýerleşýän bir gurama bar. Şoň bilen bilelikde Farid Tuhbatulynyň ýolbaşçylygy edýän näki Türkmen inisiatiwasynyň tan hukuklary toparam bilelikde şunu ýaly ýörüýte şol ýanky duşuwa gawatlap şoňa niýetläp ýörüýte daklat taýýarlar, analiz taýýarlar. Ýa-da hasabat ýöre bolşdy. 23 tahybadan ibaret. Şoňa bir hem goşandymy goşdyk. Ine ştada da ýadylygy briefing paper for EU Turkmenistan Human Rights Dialogue. Key human rights concerns in Turkmenistan. Yani insan hukuklary boýunça Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň dialoguna diýä ýörüýte, şolaň gepleşigine ýörüýte dokument, maglumat dokumenti diýilýär da briefing paper. Şonu taýýarlap şolary şol ýygyna gawatlap şoňa getirdiler. Ýani Ýewropa Birleşiginiň delegatlaryna ýetirdiler. Ine Türkmen delegasiýasy gelende şol haramlardan öňüne şonu goýuň şol soraw diýip. Ine şu taýda mazmuny bar, näýli nemeler goýdy bolupdyr, meseleler goýdy bolupdyr. Hemme meseleler şu taýda goýdy bolan, ýagny Türkmenistanyň içinde internet maglumatynyň el ýeterli dälligi, internetiň bloklanýanlygy, onuň raýat jemgyýetiniň wekilleriniň
yurdun içinde de yurtdan daşarda da iýerlenýän şolara da azar berilýän, dogan garnaşlaryna azar berilýän hakynda. Ondan ýa-ni raýat jemgyýetiniň yurdun içinde ýa-ni guramalar hökmünde iş alyp barmaklarynda döredilýän şäklendirmeler bar. Ondan ýa-ni ýygnaklara, mitinglere bolan adamyň hukugynyň çäklendirilişi, şoň konstitusiýa tarapyndan üçin edilýän, garantiýa berilýän hukuklary bar, şonuň çäklendirilişi. Ondan ýa-ni edeniyetlikli bir kanun tutsak edişlikler, gynamalar, adamdan ýitirme edilmegi, hem türmedäki şertler, adam karşılıklı ýa-ni şertler. Ondan aýal gyýylan hukugynyň bozuluşy ýaly şu meselelerin hemmesi gysgaçyk görnüşde şolara ýetirildi. Yani ilk Avrupa Birleşiğinin delegatlarına, şolan vekillerine yetirilýär. Onu tutsak etmeleri hakkında da bar. Ştaýda Nurwel Haleýkow, Murat Düşemew, Mansur Mingelew, ondan Sultan Açylowaň ýurtdan çykarylmady o jurnalist aýalymyzyň ondan ýetirmedilen ýygnalan oglundan gaýyldan bilen Farhat Meyman Kuliýew, Rewşen Galiýew, Döwran Imamow, Maksat Baýmurat, Serdar Durduliýew, ne Mälik berdiňem soňky ine şolam goşuldy. Mälik berdiňem ýitirme edilme bilen baglanyşykly. Ondan ýa-ni dekabrň başynda bolan ýene bir wakalaň biri şol bir näçe ýyl mundan ozal adatlyk radiosy üçin ştatdan naşar habarçy bolup işläp, şu gün işlemeýän bir daşowly köýnürgençli Hudaý berdi, Allah şyf diýip bir ýigdimiz bar, ana şonam ýygnadylar. Häzir şoňam nirdelik belli däl. Ondan gene Dur Sultan Tagany we maşallah nadar bilse aňarda 12 ýaşly şagatynyň ýanyna baryp mektepde o bir näwelik tan adam tarapyndan o kiçik çagaň şeýdi sonra wagtyna alynmagy eje hakynda sonra berilip zat edip şu umumyň şey aýdarlanmalary hakynda ondan gene täjül begmedi we arada Türkiýe barjak bolanyna ýurda goý berilmesi Türkiýe hökümetleri, häkimetler tarapyndan. Ondan şular ýaly ýene hemme nemeler kanun bozmalar görkezilýär ýurdun içinde de daşynda bolýan zatlarym. Ýa-ni her bölümden soň şunu ýaly recommendations ýa-ni rekomendasiýalar, teklipler diýip bir neme bar, bölüm bar şu taýda. Şonu jemläp öýleri şu ýa-ni şu insan hukuklaryny şu goraýjylar teklip edýärler. Şol bol gepleşikde şu datlary öýüňiz ortaga goýuň diýem. Şolan işini ýeňilleşdirýärler. Ýagny Ýewropa Birleşiginiň wekillerine hödürýärler. Her bölümiň soňunda şunu ýaly öýleri şu teklibi hödürleýär, şunam türkmen tarapyndan gelen o haramzadaryň öňüne goýuň diýip. Şunu ýaly 20 sahypalyk ýörüýte doklat taýýarlandy. Şoňa da ýankaýyşym ýaly bizem boşandymy goşdyk sebäbi biz şu datlar galdyryp otyr, insan hukuklaryny goraýjy şu guramalarda ýetirip otyr, olaryň öýde geleninde aňyryk şu Ýewropa Birleşiginiň resmiýetlerine ýetiribem. Ondan gene şular ýaly duşuk geçenden şu duşuk 15-nji dekabrda Brüsselde geçdi. Bagışlan 18-nji dekabrda Brüsselde geçdi Belgiýede. Awny Türkmenistan tarapyndan ýörüýte delegasiýa geldi. Şonda da ýörüýte adam hukuklary boýunça Ýewrosaýyz bilen Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky dialog diýip öýdüm. Ýyllyk dialog. Ine şunda ştaýda Türkmenistandan gelen ýörüýte wekillere şu soralar ýa-ni goýulan soralar berilýär. Ine şoňa insan hukuklaryny goraýjy guramalar ine şu Ýewropa Birleşiginiň delegatlaryna şu soraw nemeleri ýetirýär. Şu hatawatlary olaryň bulara ýetirýär. Şu edilýär. Inni şoňuň ertesi güne meni seredin ilka bir delegasiýa gelipdir. Bu duşuk men bilişim ora Şwitsariýada geçdi. Soň ýygyny bilenem ertesi güne ýene bir duşuk boldy. Olam Brüsselde boldy, olam ýanky Türkmenistanyň başga bir delegasiýa gelýär. Ýani biznes işleri boýunça. Inni ştaýda men gynanýan zat näme? Şu birinji duşukda bular tankid eden bolýar. Türkmenistanyň ýagdaýyny, ýani Ýewropa Birleşiginiň ine adamlary, wekilleri tankid eden bolýar. Netije şular kemçilik wajyp. Ertesi günem başga bir delegasiýa gelýär, biznes topary gelýär Türkmenistandan bilen. Olar bilen başga topar duşýa, biznes toparlar duşýarlar Ýewropa Birleşiginiň de. Şoňa Türkmenistan bilen ykdysady hem feodal urumdan özleriniň gyzyklanma bildirýänliklerini ma'lum edýär. Belemine şu arada Ýewropa Birleşiginiň ýörüýte saýtynda şu gep geçirilen gepleşikleri barada ýörüýtin
press release dem goýberli gysgaçyk mazmuny barada. Ine bula ilkinji duşuk barada. Yani antan koklary barada diyalog diye. Bulan Brüssel'e geçipdi. İkiden Brüssel'e geçipdi. Şweiçariýada başlan. Ine ştada mazmunda seyrediýän gülýäli, gowulmaly meseleler bular gowulapdyrlar. Soň ýene ertesi güni 19-njy dekabrda geçirilen duşukda eýem başga bir topar Ýewropa Birleşiginiň ýagny biznes meseleleri boýunça töwda hem ykdysady gatnaşyk boýunça meseleleri boýunça wekilleri eýem Türkmenistanyň delegasiýasy bilen täze bir başga bir delegasiýasy bilen geçiren gepleşiginde de şu Türkmenistan bilen umumyň gatnaşyklaryny hasam ýakynlaşdyrmak ödem Türkmenistanyň hem dünýä töwda guramasyna agda bolmagam inisiatiwasyny gollaýanlyklaryny şutada şoňa isleýänliklaryny aýdýarlar. Ýa-ni Türkmenistan kabul edilen ok bir jaý etmeli düzgünleri bar. Üstesine de Ýewropa Birleşiginiň aýratyn bir gyzyklanma bildirýän zady näme? Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen aýratyn bir gyzyklanma bildirýän zady Partnership and Cooperation Agreement diýip bir zat bar. Ýewropa Birleşigi dünýäň dürli ýurtlary bilen şular ýaly şertnama baglaşýar. O baglaşýar. Emma Türkmenistan bilen edil şuwat baglaşmadyk. Olam näýeli? Şular ýaly aýdaly post-sowet ýurtlarynyň içinde Ýewropa Birleşigi bilen eýem şol alalaşyk boýunça fewda ykdysady gatnaşyklaryny, ara gatnaşyk ýoro goýup beren eýem ýurtlar bar. Şo boýunça da alalaşyk gol çeken ýurtlar bar. Olaryň hatlaryna neştaýda sana getirilen Ermenistan, Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, ýa içinde ýene Kyrgyz Respublikasy ýypdyr. Şutada Täjikistan bolmaly, şutada ýalňyş öýlerim, ýalňyş ýatyryp keletäňler. Häzir aşakda görkedeýin Täjikistan baryna. Täjikistan 2010-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna şo alalaşyk gol çekdiňe Täjikistan ýyp duranlar. Şutada Täjikistan bolmaly şutada. Ondan Gorsiýet, Özbegistan hem Türkmenistan ýani terediň aýratyn Türkmenistan barada şutada belläp geçýärler. Şulardan tapaklykda diýe Türkmenistan şol Partnership and Cooperation Agreement diýen zady, ýani şol alalaşyga Türkmenistan niýe has yet to be ratified by European Parliament diýe. Türkmenistan bilen şol alalaşyk diýe inni diýe Ýewropa Parlamenti tarapyndan inni tasdiklanmaly. Şol intihap oňlanylmadyk. Ben öýde Türkmenistanyň öýdi şu alalaşyga gol çekenne 1998-nji ýylda gol çekýär. Ýöne inni şol Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň parlamentleri hem Ýewropa Parlamenti tarapyndan şol oňlanylmaly. Şol intiham oňlanylmaly gelýär. Galan ýurtlar ýagny Merkez Asyýa ähli beýleki ýurtlary şoňa golaryşyga golam çekdiler hem oňlanyldy. Inni Türkmenistana näme päsgerçilik berýär? Türkmenistan häzirlikçe Ýewropa Birleşigi bilen wagtlaýyn töwda gatnaşygy esasında şo barada wagtlaýyn şertnama diýip bir zat da olam çäkli. O mümkinçilik açacaklar. O 2010-njy ýylda baglaşylan bir wagtlaýyn şertnama bar. Ýöne Türkmenistan hemişelik uzak möhletliğin şu şertnama gol çeketi gelýär Türkmenistanyň. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň diktator rejimine uly loňmoýja gadanç etmäge ödem aňsat ýollar bilen. Sebäbi şol alalaşyk gol çekiläýse, onda Ýewropa Birleşigine girýän ähli ýurtlar bilen Türkmenistanyň günden-güni fewda hem birden dürli gatnaşyklary ýola goýmaga haky bar, ýagdaýy bar. Şol ýanky partnerlik hem ýanky hyzmatdaşlyk baradaky alalaşyk diýilýän zadyň öýdi şolar ýaly bähwitli zat. Ondan halka geljek peýda ýok adamlar. Siz pikir etmäň, şol alalaşyk gol çekildi. Halka da şondan şol geljek pullardan, milliardlardan bir zat damar diýip ýok pikir etmäň adamlar. Diňe bu şo diktator rejim hem şoňa ýakyn adamdan bähwitli üçin hyzmat etjek zat. Ýöne ol ýanky şertnamaň öz düzgüni we talaby bar. Ýani şolaň bigirim şo talaplaryň bigirim insan hukuklary baradaky talaplaryň halkara normalarynyň ýerine ýetirilmegi. Türkmenistan hem şeýle bir ýakaty gaýyşly bolup gelýänligi üçin indi soň 30 ýylyň dowamynda, 30 ýyldan hem gowrak wagtyň dowamynda Türkmenistanyň insan hukuklary meselesinde dünýäde iň soňky orundan bir ýerinde bolmagyna galýar. Ýagdaý gowlananok. Gitdigiçe yaramazlaşmasa gowlaşanok. Inni Ýewropa Birleşiginiň hem agzalary, ýagny Ýewropa
Birleşigine giren ýurtlar isleýär. Türkmenistanyň tewda gatnaşyk isleýär. Olaryň öz bäkbidini araýar. Siz pikir etmäň olaň bar alada Türkmenistanda insan hukuklary duruýdy. Ýöne şol insan hukuklaryny goraýjy guramalar hasawat berenlerine şolan kesitlemesi boýunça Türkmenistan her ýyl ýylyna iň yaramaz baha alyp gelýänligi üçin, ýagny Demirgada Koreýa hem Türkmenistan biramjy Afrikaň bir Eritrea diýip döwleti bar. Şolar madama şol öz yerlerini çalışyp gelýär, 3 tane döwlet. Ýa Kubada goşulýar olaň arasyna. Indi şolar ýaly yaramaz görkezji alyp gelýär, şolar ýaly yaramaz baha alyp gelýär. Türkmenistan bilen bularyň nähe tüwda alalaşyny ýanky alalaşyny baglaşyp bilen oklar. De onu bular öz kabul eden olarky düzgün namazyna garşy gidýärler. Indi bular näme etjegini bilen ok. Ýewropa şonu isleýär. Ýewropa şoň üçin şo maksat bilen soň kuwatlar Türkmenistan bilen dialoglary, gatnaşyklary hasam ýygyjamlaşdyrdy. Ýygyjamlaşdyrdy. Olam ödem şondan hem görünýär bilen isleýänler. Ine şol ýygyjamlaşdyrylan gatnaşyklaryň barşynda bular näme etdi? 2019-njy ýylyň 6-njy iýulynda Ýewropa Birleşigi Türkmenistanda täze bir missiýa açdy, ýani täze bir ofis açdy. Şoňa da öz delegasiýasyny ýörüýte toplaryny gönderdi. Şo taýda da indi Aşgabatda iş alyp barýar. Ýewropa Birleşiginiň ýörüýte missiýasy bar. Ana şo arada da maglumat berildi. Türkmenistan öz habar sitleri işlerini şu taýda orçça wariantyny görkezýän. Aşgabatda подписан документ о создании делегации Европейского Союза Туркменистане diye. Yani ödem hem işelik delegasiya. Yani Aşgabatda diye Ýewropa Birleşiginiň diye delegasiýasyny döretmek barada diye ödem Türkmenistanyň delegasiýasyny döretmek barada diye ýörüýte alalyşga bol çekildi diye. Ana şol çärede Ýewropa Komissiýasynyň başlygynyň ornwatary ýene şu taýda duran aýal Federica Mogherini diýilen aýal bar bol çekip gaýtdy. Inni şuň kugun Türkmenistanda Ýewropa Birleşiginiň ýörüýte ofisi bar. Ondan öň Türkmenistanyna Birleşen Milletler Guramasynyň ofisi işläp gelýär, ýani OON'un ofisi. Ondan OBSE guramasy bar, ýani Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy diýilen gurama bar. Oňun ofisi işläp gelýär idarasy. Ondan daşaram ýan gaýjymda 2019-njy ýylda Ýewropa Birleşiginiň hem aýratyn bir delegasiýasynyň ofisi açyldy. Olar hem şo taýda hemişelik işläp oturýardy. Indi şu zatlar bir tarapdan göräýmäge indi Günwatar ýurtlary, günwatar güýçleri, günwatar guramalary Türkmenistan bilen dialoga giren ýaly indi bir Türkmenistanyň içindäki ýagdaýda täsir edäjek ýaly. Indi OON bar bolsa Türkmenistanyň içinde, OBSE guramasy bar bolsa ýa-da Türkmenistanyň içinde işläp oturan bolsa, indi Ýewropa Birleşiginiň hem ýörüýte ofisi bar bolsa, bulan hem delegasiýalar şo taýda delegatlar işläp oturan bolsa, indi ýagdaýa täsir edäjek ýaly. Ýöne ýagdaý üýtden ok. Ýagdaý yaramazlaşmasa üýtden ok. Indi sizde soraw döremellämi? O nähili bolýar? Bize bulara ýüz tutup ber. Biziň sesimizi eşitmeli, şu guramalar, şu adamlar indi görüp otursak ýurduň içine gelipdirler, ýurduň içinde işläp oturýarlar. Ha, o adamlar Türkmenistanyň içinde işläp oturýarlar şolar. Indi ödüňiz pikir etmelilämi? Türkmenistanyň içinde işläp oturan bolsa, şolar Türkmenistanyň ýagdaýyny bilýär, bilýär, aňyrdyna geçýärler. Türkmenistanyň ýagdaýyny içinden öwrenip oturýarlar. Onda näme üçin olar Türkmenistanyň ýagdaýyny üýtdetjek bolan oklar, içinden öýgeren oklar? Näme üçin şolar içinde oturan ýagdaýynda Türkmenistanyň hökümetine basyş görkezjek bolan oklar ýa talap eden oklar näme edip oturýarlar? Ýan gaýdyşym ýaly olar halkyň ýagdaýyny seredýärler. Olar ýurduň içine barıp hasam gaýta beter göz ýetirip oturýarlar. Şu halka, şu adam ýöne ýere şular ýaly zulüm görüp koýanok, sebäbi şu halkyň öýde şoňa ýol berip, öýde çapak çalyp, öýde şoň elini öpüp, aýagyna ýykylyp şey dip beren halk eken, bulara da gerek onda şol eken diýilen düşünje döre ýaşalan öýdünde de adamlar. Şolaň şo düşünjesini aýyrmak üçin halkyň öýde hereket etmeli. Halkyň öýde biradasyk bir siýah aktivlik görkezip öýdüni tanıtmaly. Bolmasa bular biziň aladamyzy etmeýär. Şoň üçin bular nähili bolýar? Nähili iş alyp barýar indi ýurduň içinde bilen diýdik ofisler we edarasy we diýdik da. Ýöne köý mesele etdirýär. Murat Düşeňow basylmadyň öň ýany 2021-nji ýylyň awgustynda basyldy. Şoň öň ýany şo görgül bar. Şolundy fiýaty gurama döretjek bolup, şonu registrasiýa etdirjek bolup, şo arada konsultasiýa maslahat almak üçin türlü edaralara barıp başlady. Öýde orkoýan basyşlara danam şikaýet etmek üçin, şolar bilen gepleşip geçirmek üçin, şolar bilen bir duşukda ardyny aýtmak üçin, onuň medarasyna barıp görüpdir bu görgüli.
Ýanyna da bir emmesi bilen, dosty bilen. O beşiňi edarasynda bir bark görüpdir. Onuň prezident edarasynyň ýanyna insan hukukları boýunça ombudsman diýip bir wezipä bar. Şoňa da bar ýa. Şoňa da bar ýa. Indi diýär, bu diýär şo daşary ýurdun ofislerine barýan ýa-da onuň edarasyna barýan o beşiýe barýan boly. Gapyda kim dur diýär? Gapyda diýär, mehemeň işgär dur diýär. Indi ol näme üçin mehemeň işgär diýip basaplýar? Gapyda diýär, ýok man türkmen dur diýär. Yerli türkmen dur diýär. Menem içine girecek bolýan ol meni goýberin o içine diýär. Näme arzu bilen geldiň diýär. Näme iş bilen geldiň? Mysal üçin. Ay guruluşajaktım. A bolýan näme mesele bilen guruluşajaktım? Adyň kim, familiýaň kim, hani pasportyň näme? Görýär, ilki adyň, familiýaň görýär diýär. Ondan näme arza getiren bolsaň baňa bermeli, men onu olara getirýän diýär. Ýok, men olaň özüne berjek diýen ýok, bu düzgün şun ýaly. Arzany men gapyrda men şu şutaýnyň nemesi işgäri. Hawo. Hem goragçysy şu taýnyň. Hawo. Hem men ýaşulyň işgäri men arzany men alyp olara getirýän diýär. Men olam arzany berýär şo. Şu o besem ya o ona varanda şu edaranda şu taýda duran şu haramda da berdim diýär da. Ýöne ýem diýe men ýüregimde duýup durun ýa şu duran adam şu haramda. Şol ýeme hemen işgär diýär. Şu ta ýöne ýere şu ta goýulmandyr diýär. Bolmasa diýär şol edaraň öýde bilýär diýär. Şu taýda türkmen adam ýerli türkmen alyp şolar ýaly işe belleseň, şu gelen arzalar kabul etdirsen, hökman şol mehemen işgär bolmasa da şol adama meheme täsir edebilýär. Şol adamyň özüni meheme onuň işledi bilýär özüni. Meheme çagyrak etdiň sen şu her baran arzan kopyasyny nusgasyny alyp bize getirmeli. Şonu getirmeden sen işin görür diýse, şol adam etmeli diýen elbetdedir. Şoň üçin eger şo daşary ýurtdan baran adamlar vekiller doğru diýdi, halk üçin işlejek bolsa olar näme etmeli? Şolar ýaly diktator rejimde yerli milletin vekilini, yerli raýaty olar ýaly ne wezipä bellemeli. Şolar ýaly funksiýany şolara bermeli. Yani arzany kabul edýän adam özi daşary ýurtda bolmaly. Arzany kabul edýän adamyň özüne meheme we yerli polisiýa täsir edip bilmejek adam bolmaly. Garaşsyz bir neutral, bitaraf adam bolmaly. Bular bolsa näme diýär? O beşe barsaň hem türkmen nur diýip gapyň agynda. O ona barsaň hem türkmen nur. Indi häzir ýankaýjym diýär 2019-njy ýyldan bäri Ýewropa Birleşiginiň ýönetim nemesi bar, ofisi bar. O taýdan barsaň türkmen nur. Ha bilen iş alyp barşy. Şondan näme diýär? Diktator rejimi öz talap edýär. Şolary ýaly şertimiz bar, şoňa da kaýly bolarsyňyz, şonda ofisiňe da açarsyň. Ay bolara bolýar diýär. Olaň ofisini şo taýda açylmagynyň maksady näme? Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyny, insan hukuklarynyň ýagdaýyny gowlandyrmakmy? Ýok, olaň oňle işi ýok. Şonu gowlandyrmak bolsa, men ýankaýdan metodym bolsa işlärdiler bular. Bulan maksady näme? Bulan maksady öz bäkbitleri Türkmenistanyň arzanjak gaz almak, neft almak, Türkmenistanyň paýtagyny almakmy? Başga önümlerini almak, gazı alış tebigi baýlyklaryndan nemetmekmi, peýdalanmakmy? Şon ýaldatlar. Şoň üçin barýarlar, başga da düşün baran o adamlar. Şona men netip berler. Hut şoň üçin halk tarapyndan aktivlik bolmasa şu ýagdaý gitdigiçe yaramadlaşmak bilen bolýar. Men şoň üçin ýanky 18-nji asar bilen ýöne ýere deňem, bu adamlar häzirki biziň ýagdaýymyz şondan hem yaramady boldy. Indi bular näme etjek bolýar? Biziň bu haramzada diktatorymyz bir haram togum näme etjek bolýar? Bular şo ýanky düzgün we bir kanunçylyk düzgün usullary bar, adamlary ýitirmetmek, adamlary ýanky ýaly öldürmek, daşary ýurtdan alyp gaçmak ýaly düzgünler bular inni kanuny düzgünler ýaly dip ornaşdyrjak bolýarlar. Bular inni şonu günden onu praktikaga girdi otyrlar. Gaty aýylgan ştat. Adamlar bular ýaly zat dünýäň bir sandyja bir katan ýurdunda bolamaz. Bular ýaly zat ýok adamlar. Gaty aýylgan düzgüni bular girdi otyrlar. Şonam kanun düzgün ýaly edip, häzir kanunlaşdyryp otyrlar. Daşary ýurtda ýaşap beren raýatlanmady alyp gidip mejburi ýagdaýda alyp gidip ýitirmedi otyrlar. Ýene atalarym bilen oklar, doğun garnaşlarym şonuň nirdedigini bilen oklar. Olar öldürüp galyp bir ýerde gömüp ýene ýok etdiler çölüň içinde ýene gömdülermi? Maglumat almak mümkin däl.
Bir diýen o diýenler bunu galdyran bilen bolanok ýurdun içinden halkyň öýdi ayaga galmasa şolaň dogan garyndaşlary diňe bir dogan garyndaşlary däl. Adamlaň öýler şunu eşitip topor bolup şotaýyk baryp hany şol raýat hanaw biziň şo inimiz doganymyz diýip barmasa bärden gyýranyň ken peýdasy ýok. Gyýranyň peýdasy ýok. Bu gurumlaram häzirinde seredin. Ki aýratin alada bildirýärler, men şu bolup duran aýylgan şahatda adamlar ýitirmetmek, diri ýitirmetmek we şunu aýratin bir gowy apdyranyk. Bir şu guramlaryň. Bir giden beýlik meseleleriň içine ýöne umum bir terminologiýa bilen salyp goýberýärler. Bolmasa şunu aýratin bir mesele hökmüne alyp aýratin goýmalylar. Adamlar diri ýitirmetmekle ýöne düzgünleşdirip barýar da siz diýip, näme bolup ýörse de diýip, şu meseleni goýmaly, şonu aýratynam goýanoklar. Goýanoklar, geljekde de goýar öýdenmek. Şu gidişine gidip otursa. Gaýta tersine, gaýta tersine. Bular gaýta kemine gün watar ýurtlar bilen Ýewropa bilen beýlekler, nemeler bilen hyzmatdaşlygy kem gaýta güýçlenip gidip oturup edem näme diýeni seredin. Arkada şäher arada burulna. Şu ýylyň iýun aýynda, ýani o arkada haramzadan dowlan gününe gawatlap arkadan şäherini açdylar. Ödem seredin, şoň adyny berýärler şähere. Şoň adyny berýärler. Indi şoňa da seredin, şoňa da 20 sany halkara bayrag owşurypdyr. Seredin, город arkada удостоен 21 международного сертификата за различные достижения. Şu sertifikat diýmek bilen biler näme goýdanyny tutýarlar. Bayraq şu. Bayraq ödem halkara guramalar gowşurýarlar. Şu şäheri döredön üçin. Şu haramlardan. Indi ödüňiz pikir ederdiň, buň içinde kimler bar? Buň içinde ene o UNESCO-da bar, o ONU bar, başga da bir giden guramalar, halkara guramalar. Şolaram şuna bayrak berýärler. Şunu gollap, öz adyna, diktatorun öz adyna gurulan şäheri gollap, şunu bir täzeçilik zat diýip, näme üçin indi pikir edeňiz okmy? Näme üçin ONU baryp, ödem ONUň delegasiýasy baryp gaýtdy şu taýyk. Ödem soň näme ustaçyly, ONUň proýekti boýunça gurulan zat. Şu zadyň ödümi? Şu arkadan şäheriniň özi ONUň proýekti boýunça gurulan zat. Näme üçin ONUň proýekti boýunça gurulan zat? Elektron kançlager diýilen zat geljekde durmuşa ornaşdyryljak dünýäň ähli künjeginde. Olam nämäni gödeňini tutýar? Adamdan her bir ädemini ýürüte elektron gödegçilik, öz gödegçilik aslan almaly, kontrolly aslan almaly. Olam näme üstü bilen edilýär? Hemme mehanizmden üstü bilen edilýär. Daşarda gurulan diňe bir kamera däl. Adamdan şu taýda ýaşaýan jaýlarynyň içinde hemme zat elektronlaşdyrylan bolýar. Her bir adamyň ýeke ädiýän ädemi gödegçilik aslında bolmaly bolýar. Ödem geljekde benzin ýa talyarka bilen işlejek maşynalar zatlar bolmaly, şonam aýyrmaly. Şu şäherlerden, şu döredilen şäherlerde diňe elektrokar diýilen maşynalar ulanjak. Olam hamala tebigatı goramak üçin edilýänmiş. Emma elektrokaryň tebigata ýetirýän ziýany häzir spesialistler tarapyndan aýdylýar. Benzin bilen işleýän maşynaň ziýanynyň 10 norça esse ziýanyny hasapdan. Ýa sebäbi şolara döredilýän akkumulýatorlar bar, ýörüjü. Eger ulu akkumulýator tutuş ýanky awtomobiliň aşagyny örtüp duran 500 kilogramlyk bat nemeler olur akkumulýatorlar. Şolaň birinciden aşalar döretmek üçin şolarda unulýan ýanky himiki elementleriň ýetirýän ziýany gaty ul eken. Şolary ýöne zawodda döretmek üçin, ýatamak üçin. İkinciden, şolaň ulanyş möhleti öğrenti gutorya, ulanyş möhleti. Öğrenti sandan şykýar şolary. Ondan şolary ýok etmeklige mümkin däl ýa şonu ýok edip bilýän häzir ýürüte zawod iştat ýok şonu. Şonu ýene tebigatadan aýsan ýanky akkumulýatorlar. Tebigatta şeýle ordaýan etýärdi, ol bindiýini ýasalyarkan ýetirýän ziýandan has yaramaz. Indi bular näme üçin edýär? Şular ýaly akylly şäher diýilýän zatda. Şular ýaly adamdan her ädemde gödegçilik edýän zat, ödem elektron tehnologiýanyň üstünden gödegçilik edýän şäherleri näme üçin ONU ýaly, OBS ýaly, Ýewropa Birleşigi ýaly guramalar gollap, gaýta şolara diplom berip, şolara ýa bayrak berip zat edip, şeýde näme dep otyrlar. Gaýta şolatlara içeri verip otyrlar. Sebäbi bulan şu guramalaň şu dünýäni
dünyanı el alacak bolýan, dünýä agalygyny dolu ýola goýjak bolýan güýçlüň maksady şol. Tutuş dünýä ornaşdyryp bildi, ýa-ni elektron gödegçiligi. Her adamyň her bir hereketine geljekde bilen maksadam ozalam aýdypdyk. Nagyt puly aradan aýryp, häzirki biziň ulanýan bank kartlaryny bilen aradan aýryp, diňe elektron sanly valyuta diýilen zady bular goýjaklar. Onuň elektron pultuň üstüne dolandyrylyp durulan pul ol. Onu sen nagyt görünüşinde de alybilen onu hatta sen nirik sarp etsen şoň sarp eden ýerine çenli görkezilýän mexanizm döretjek bolar. Sen hatta bir paçka şilim aldyňmy? Sen hatta aýdaly janta gatnaşyk üçin prezerwatiw aldyňmy? Şoňa çenli şo datlar kontrolly alınýar. Şoň üçin hem şonu elektronlaşdyrýarlar. Şo puluň özüne. Şular ýaly akylly şäher diýilen zatlarym şol detallary çenli adamyň her bir hereketine dolu kontrolly almak maksady bilen döredilýär. Şo meselede odalky postsowet ýurtlarynyň içinde biziň haram dağymyz, biziň haram dağda arka dağymyz şondan uska gorkadyp ýa-da ilkinji akylly şäher döretdi. Bu güýçlere buň arkasynda diplom berip, buňa sowgat berip, buň proýektin düzüp berip, buny maliýeleşdirip oturan güýçlere de şular ýaly adamlar gerek. Şular ýaly diktatorlar, ýa-ni olar näme diýse, şolaň aýdan sözüni ýere gaçyrman, şonu ýerine ýetirýän adamlar gerek. Bulara demokratik döwlet gerek. Bu güýçlere, şulatlary ne gollaw berip oturan. Şoňa düşünün adamlar. Näme üçin şular ýaly akylly şäher diýilýän zady postsowet döwletleriniň içinde ilkinji gedek şunu döreden şular ýaly diktatora, dünýäde ýakaty gaýyşly diktatora bular häzir bayrak goşuryp zat edip gaýta şonu gollap otyrlar. Onuň içinde o besede we bir giden UNESCO, bir giden başga guramalar. Şunu gollap otyrlar. O diktatora medem o şäheri öz adyna açýar. Arkada ady bilen döredýär. O taýda ediljekler ýankyýaly her bir adamyň her bir hereketine elektron gödegçiligi geljekdi. Şoňa mümkinçilik berjek zady hem ornaşdyrylan şo şäherde. Onu Türkmenistanyň öde edibilen o adamlar ýene bir zady üstlerin siz pikir edýänsiňiz. Türkmenistan şolar ýaly şäher gurup bildim kadip ýok. Oň şoň proýektini düzenlerim daşar ýokdular. Onuň spesialistleri şol ýanky teknologiýany aňyrdan getirip şoňa ornaşdyrylan şolar. Hatta şonu biziň bilişimide göre maliýeleşdiren hem Dünýä banky ýaly banklar. Şolar ýaly sponsorlar. Onuň maksady ýankyýaly şäherleriň sanyny köpeltmeli geljekde. Hemme şäherler şoňa öwrülmeli. Hemme şäherler diýemde näme gödüňli tutjan bular maksady hemme şäherleri unyallat etmek däl, esasy şäherlerini etmek. Geljekde bular maksady ilat sanyny azaldyp, diňe şo şäherlerde yerleşik galar ýaly etmek, ilatyň sanyny şolar ýaly derejede azaltmak. Men häzir gaýdyp oturanlarym bir hil konspirologiýa, bir hil bir ertek ýaly geçdirilýän bolmagy mümkin köp adamlar. Men onu aňýan, ýöne men bu temany gaty köp bagtdan öwrenip göremdiň. Bu tema urundan bilermenleriň hem platformalaryna oturup daşary ýurtly spesialistleriň pikirini diňläp öwrenip göremdiň. Men şu zatlar barada şeýle arkaýyn gurrun edýän, şolan bolup görýän. Bu zatlaryň gurruny, bu zatlaryň başy baryp mundan 10-20 ýyl tögere odal gurrun edilip başlandy. Şu alamatlar şonda peýda boldy. Şondan berem kem güýçlenip gidip otyr, bu planyň amala aşyrylýar, amalar da aşyryp gidip otyr. Bulara da şu güýçleri, şu zatlaryň aňyrtynda güýçleri, şular ýaly haramda ýaly diktatorlar gerek täbi. Parlamente aýdaly bir demokratik ýurdun parlamentinden geçirecek bolsaň şular ýaly kararlary, täbi bular ýaly zatlar, bular ýaly proýektleri demokratik ýurtlarda amala aşyrmak kyn. O taýda parlament ses berip çözmeli bolýar. O taýda da aýdaly köp partiýaly sistema bar bolsa, olaň hemmesiniň gollugyny almagam kyn bolýar. Emma haýtadyr bir ýurdy bir ýeka haramzada dolandyrýan bolsa bir diktator, diňe şoň göwünni tapsaň şoň bolýar ala şeýle gutordy, hemme etsem amala aşapdy. Şoň üçin aýdýan, bu siz pikir etmeýän bu ýanky halkara guramalary bizde demokratik sistemin bolmagyna gydyklanma bildirýändir ýa parlament sisteminiň bolmagyna gydyklanma bildirýändir diýip pikir etmeýän adamlar ýok. Olara şular ýaly awtoritar ýekatek diktatorlar bilen işleşmek has ýeňil hem olar planyň amala aşmak üçin ýeňil aňsat ýok. Şoň üçin diňe bir ýagdaýda bu baryan tendensiýaň üýtmemek mümkin. Olam halkyň özi syýasy aktivlik görkezip şu edenetlikden öňüne böwet bolup bilse,
halkın aladak ne diyecek adamlar hakimiyet başına gelip daşarkı güýçlenmem şular ýaly ýurdumyzy ýöne öz oýunjaklaryna, ügürmeklerine garşylyk bildirip bilse şonda ýagda ýütdär. Emma ýagdaý diňe şu gidişine gitse ýaramadlaşmak bilen bolýar. Ödem şo yaramadlaşmak prosesine daşar ýurtky, daşarky güýçler hatam indi mundan beýlek goşandyny goşaklar. Indi bular näme diýär? Bu diktatoryň göwünü tapmak üçin zeredin. Soňky döwürler hatam bana mahavatlandırıp bu göwünden turajak zatlar edýärler. Ine ýang ýakyn ýene de bulara neme goşurýar? Sertifikat goşurýar. Zeredin. Hamala ine 7. noýabrda elan edildi. Hamala Türkmenistan gender jeňdigi diýip bir zatda aýallar bilen erkeklerin iş ýerlerine deň tutulmagy şolan hukuklaryň deň bolmak meselesinde Türkmenistan hamala soňky döwürde gaty uly öňüdişlik görkezipmişin. Şoň üçin OON'un ýörüçi ötüş programmasy diýip bir zatda programma развития OON. Şo gurama OON'un şo guramasy Türkmenistanyň hökümetine ýanky birinç medalli ile ýa-da birinç sertifikat diýip ýörüte bir diplom bolşurýar. Oňam şular ýaly möhür waýna şular ýaly. Ine Gender Equality Seal Development Bronze Certified. Inni bu näme aňladýar? Hamala Türkmenistan'la liberallaşmak prosesi gidýär. Indi seredin bular näme diýär? Aşgabatda şular ýaly şäherler urnan bolýar, şular ýaly ýaşky ýygaçlar getirip bulary bir ne oğlun, ne erkek, ne ayal bir maşgala görünüşinde bilen taşanyň pirçozgyndan şular ýaly diýär. Misal üçin men ne şoňa teredip men şu oğlunyň ony ýagydygyny misal üçin bilemok. Ödem öňünde näme ýadygy bar? Biz diýär 4-nji generasiýa diýär. Biz diýär 4-nji nesil diýär. Fourth generation. Beýle diýmek bilen näme diýjek goýa bilemzok. Ýöne bular näme diýär? Göz üçin ine Aşgabatda şular ýaly halkara duşuklaryny geçiren bolýarlar. Ine şular ýaly seminarlar geçiren bolýarlar. Aya türkmeniň aýal gyýlaryny bir erkinrek giydiren olup geçirýärler. Zat edýärler. Ha bu ine biz diýen erkinleşdik diýär. Ha bu bilimne şular ýaly ýörüte trening geçiren bolýarlar, zat eden bolýarlar. Ha onu naharçyk geçiren bolýarlar, zat eden bolýarlar. Umuman şeyden bolup indi OON'un şu guramasy Türkmenistana indi şu meselede de öňüdüşlik kazandy diýip ýörüýti. Diplom bolşurýar, sertifikat bolşurýar da. Ondan bu bilen hem çäklenen ok. On ýa ýany 10 ýaşynçy dekabrda bolan hökümet maslahatyna vice premierliň biri Serdar Berdimuhammedow hasawat jeren bolup OON'un ýa bizde OON'un ýene bir kazany guramasyndan täze bir diplom aldyk diýär. Olam näme alypdyrlar? Bara şo OON'un düzümine girýän bütün dünya sağlık guramasy bir gurama bar. Şondan supernational referent laboratory diýip bir zat alypdyrlar, sertifikat, şoň sertifikatyny alypdyrlar. Ondan baram şo ýanky OON'un ötüş nemesinden hem ötüş guramasy diýdik şondan hem şol medisina ulgamyna öňüdişlikler baha berilip hem ýörüýte ine şular ýaly sertifikat berilipdir. Diplom berilipdir da. Diplom diýsen hem bolýar, bayrak diýsen hem bolýar. Ine iki tane bayrak alypdyr ýene de OON'un guramalaryna. Hamala şol medisina puwdagyna Türkmenistanyň öňüdişlikleri bolanmışyň. Ýöne göden ötürýän Türkmenistanyň häzirki medisina puwdagy öňküden aýdylymyndan bir ýaşyl ýa-da 10 ýyl odalkysyndan has gowlanyny diýer ýaly bir alamat barmy? Näme üçin alagadan bütün dünýä sağlyk guramasy diýen gurama ýanky ýaly diplom berýär buňa öňüdişlikler üçin ýa Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş programmasy diýen ýanky programmasynyň diplom berilýär. Şu zatlaram şol diktatoryň göwünü tapmak, şuny näme diýipdir bir zat edip doly şuňa ýolaşdyrmak ýurdun içine ýolaşylsa da bular öz şertini goýýanda şo ýanky diýen adamyz bar tutuş dünýäň agalygyny öz eline aljak bolýan güýçler hökman hemme ýurtlaryň içine aralaşmaly. Iň bir diktator ýurtlar diýilýän ýurtlaryň bular içine aralaşmaly. Şonam edip börler, ene şonam edilýändigini ýang ýakynyna daşary işler ministri Reşit Meredow hem boýnuna alyp olam şondan ýanky ýygnakdan bir hepde geçenden soň 22-nji dekabrda ne diýer mundan 3 gün odal hasawat berip näme diýär? Indi OON bilen biz diýär
ogon bilen biz Türkmenistan'daki edilmeli işlen diye 2021 2025 ýyllar aralygyndaky geçen ýyllarky işlerem göz tutulupdyr. Öňdäki galan ýene bir 2 ýylyň maksatnamalary göz tutulupdyr. Şol program owanyň bir ýöriçe programmasy bar. Durnukly ötüş programmasy diýip bir zat bar. Durnukly ötüş programmasy diýen şu zat bar. Göz üçin döredilen bir programma şuňa aňyrtynda gaty aýylgan planlar bar adamlar. Biz şu programma bilen 20 ýyl goday mundan ozal tanışdyk. Bu programmaň özi 90-njy ýyllarda kabul edilen zat. Bu maksady ýanky ýalatlar biz ýöne bir garajyny aýtdyk da, şol elektron kanslerler ýaly düzgün öğretmeli, her bir adamyň, her bir şahsiýetiň, her bir hereketini kontrolly almak diýilýän zadyň ödem şunda ýatyr. Ondan ekologiýany gowlaşdyrmak maksady bilen şonu bakanalap, bindiň bilen işleýän hemme maşinleri aradan aýyrmaly, elektron nemele elektrokarlara geçirmeli. Näme üçin onam şonam elektron gödegçilik üçin kontrolly üçin edilýän zat ilatyň her bir adamyň hereketini. Ondan sen elektron toğunu kesmek bilen sen tutuş ilatı hatta doli neme odada da talep edýän bir komendant sağa diýäli ýa harby düzgün ýaly düzgünlerde de saklap edýän. Ol eýem elektron ýöne bir düğme bagly bolup durýar. Üstesine de bulan gene maksat ekologiýany bakanalap bular näme edip ber häzir gün watarda da etçek bolýan zatlary hemme fermer hojuluklaryny yapmaly. Näme üçin hamala mallarçylyk pudawam, ekrançylyk pudawam tebigatyň howasyna, atmosferasyna ýany täsir edýän üçin, ýagny uglerot gazynyň hasam köp toplanmagyna hemme howaň yaramazlaşmagyna getirýän zatlaryň iň esaslarynyň biri şonmuşun. Hamala esasana mallarçylygy şu görgüli şol mallary we gara şakly mallary, iri şakly mallary zatlary bular şonu aýyplap, ýa-ni çebigaty ýan ýetirmekde aýyplap, indi bular näme edip berler? Şoňa gadagançylyk girilme uğruna häzir. Hatta gün watarda da ýam şabahana bilen fermer hojuluklaryny ýapyp berler. Indi bular Türkmenistan içine aralaşmak bilen bulan etçek zatlarynyň ilkinji nowet etçek zatlarynyň biri hem şol. Fermer hojuluklaryna bular urgurjoklar, ýani ekologiýa ýany ýetirýänmişin, ýetýänmişin. Odan bular geljekde näme bilen imitlendirjek? Bular häzir Ýewropada biziň imit rasionymyzda we adamlaryň öz imitlenýän imit ingredient ýa-ni düzümine, ýa-ni imitleriniň düzümine mörmöjekleň hasabyna şonu baýlaşdyrmak, ýa-ni proteini, belok diýilýän zady mörmöjekleň hasabyna, etiň hasabyna däl, mallaň etiniň hasabyna däl, şu mörmöjekleň hamala mörmöjeklerde de belok köpmişin. Şol biziň mallardan alýan belogymyzy indi biz mörmöjeklerden alyp biljekmişin. Şoň üçin şolary ýaly fermer hojuluklary döredilýek. Hem döredilip ber, hem orsetde de döredildiğini gün watarda da döredilip ber. Şol çekirtge, burçuk ýaly atlary öňürip şolaň hasabyna etin ornuny şolar bilen tutmalmışyn. Bulan maksady bar, gaty aýylgan şartlar biziň täp o barada aýratyn turup geçer. Ýöne men diýjek bolýan adam şu programmany bakanalap häzir bilen amal aşyrjak bolýan zatlary bar. Indi bu diýä Reşit Meredif'in beren hasabatynda näme diýä? Owanyň diýä şu programmasynyň diýä 21-nji 25-nji ýyllar boýunça meselelerini ýem diýä doly nemeşdik diýä akyllaşdyk ýem bunu niýe amykly o barada diýe belli bir çözgütlere geldik diýe inni öňde diýe näme dur diýe 2026-njy 2030-njy ýyllaryň programmasy maksatnamalary dur diýe owan bilen. Seret inni owany biler, owanyň ýanky programmalaryny, idaralaryny ýem ýurduň içinde dolu goý berdiler. Ýem şolar bilen 30-njy ýyla çenli Türkmenistanyň içinde edilmeli işleň maksatnamalary, şol şäherler ýem maslahatlaşyp ber. Ýem şolar bilen diktator rejimi ýem owan bilen dolu hyzmatdaşlyga girdi. Şoň üçin ýanky pikir edýäňizde näme üçin biziň edýän arz şikaýatlarymyz netije beren okda diýäňizde netije beren bilen maksady başga da adamlar. Bulan maksady biziň hal ýagdaýymyzy gowlandyrmak, insany hukuklarymyzy gowlandyrmak däl, şu daşa ýurtdaky owanyň derejesine guram bolan. Bulan maksady indi has Amerika diýen has bir dünýä derejesinde, agylyk derejesinde gaty uly proýektler bar. Bu häzir gepleşikde men hemme tarapdan goýap biljekler. Men häzir umumyrak aýdyp otyryn size bir umumy düşünje bermek üçin. Bulan maksady şolar ýaly zatlar. Diňe bir ýagdaýda ýene bir ýere gaýtyryn. Diňe bir ýagdaýda biz halk hökmünde şoňa täsir edip bilýäs. Tutuş halkyň derejesinde köpçülik bolup, halkyň köpçüligi siýasatydan aktivlik görkezip, şu edenetçiligi özleri garşylyk görkezip bilse, özleri öz göbegini özü kesip bilse Türkmen halkynyň özü, ana şonno şu edenetçiligiň
Şu ya adam yitirilmegi umuman hemme taraplayın yurdun içindeki edenetlilikler bizim kanun hukuklarımızın bozulmağı, bizde asla hukuk diyen zadın yok edilmeğinin öňüni biz diňe ýankyýaly kollektiwleýin hereketler alyp bilýär. Başga ýol ýok adamlar. Häzir ýöne şulara arz etsek bir zat düzeler diýip pikir etseň onda bolanok. Ondan indi bizim indi öz ýagdaýymyz, öz derejemizde şu sanyjy adamlar bolup häzir bizim etşek bolýan adamymyz näme? Şu insan hukuklary, guramalar diýip bir kişiler guramalar bar. Yani o onun derejesinde ulu guramalar da ona täsir edip bolanok. Ýöne şolardan bäräklerde insan hukuklaryny goramak üçin döredilen, ýöne gün watar tarapyndan maliýeleşdirilip otururlar. Guramalar bar bir näçe. Şolaň üstü bilen şol ýokarda guramalar täsir etjek bolýar. Şu yan kaydışımız yani ine biz aýtdyk Farid Tuhfatuny bilen onun biram şol düýbi Belgiýede yerleşýän insan hukuklaryny goraýjyna bir gurama. Şolar ikisi birleşip ýürüýçe zaklat taýýarlap onam Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasyna goşurýarlar. Ine şunam Türkmenistanyň gelen delegasiýam öňünde goýuň diýip. Şeýdip basyş görkezip bir zatlar etdirjek bolmaklyk. Şoň urunda biz. Ondan başga häzir halkyň özi kollektiwlerin ýan kaýdyşymyň köpçüliklerin ayaga galmasa başga edip bolýan zat ýok. Ýöne bu guramalarym köpüsini ýan kaýdyşymyň ýaly gün wataryň şu mäjitleri maliýeleşdirip otyr. Bularyň öz şägi bar. Bularyň edeýin ýetede şol adamlar bar. Şu insan hukuklaryny goraýjy guramalar ýolbaşçylary, aktivistler, şolaryň içindäki işgärler. Bularyň öz şägi bar. Täze bular özlerini maliýeleşdirip oturan güýçlere garşy gaty bularym gaty gidibilen oklar. Masal üçin şu güýçler häzir diktator rejim häzir Türkmenistanyň içindäki ýagdaýyny üýtlemegini islemeýän bolsalar olar. Olardan maliýe sponsorluk maliýe kömegini alyp oturan bu guramalaryň olara gaty garşy gidiberse bular ýapýan bilýär. Bular maliýeleşdirmänem bilýär. Gynandak da şular ýaly kynçylyklarym bar. Şular ýaly meselelerim keseripdi. Şoň üçin ine biz ýan kaýdyşymyz ýaly Allah murat şol Hudaý Ramow diýip şo illeşimiz mardaky öldürilen illeşimiziň ýagdaýy bilen baglanyşykda mine ýa-ni keyin bir küçüknükde bizim aktivistlerimizden biri Reýmerdi Gurbanow tipiň Liverpool illeşimi bar, ol himýa morlumy. Şonuňa ýörüýte tekstini ýazyp zat edip häzir petisiýa ýola goýdy. Petisiýa diýmek ýa-ni gol toplaýşdyk. Öňe maýdypdym şu online'na internetde ýörüýte usuly bar. Gol toplaýşdyk geçirip bolýar. Change.org diýip bir sayt, şo saytlaryň biri, şolar ýa saytlaryň biri. Şonda şol bolan wakany gysgaçyk düşündirýär. Ingliz dilinde ýazypdyr tekstini. Yani Reýmerdi. Indi şuňa da ses berseňiz adamlar, şuňa ses berseňiz. Bu ses bermek kyn näl? Ştaýdan ha orçça variantyny görkezýänler. Ştaýdan 50 sany biz 50 ses toplajak bolýar, 25 adam häzir ses beripdir şuňa. Biz şu ses berişlikleri gol toplaýşdyk bolýar. Şu internetde gol toplaýşyp geçirip bolýar. Men golumy ýan berildi. Ýöne ýankyýal edip şu düýme basýan gol çekecek diýip bolup bir täze sahypa açylyp ay bize pul berdi diýip medialarda käbir başga şäherleri maliýeleşdirmek üçin pul soralýan ýeri bar. Ondan sypçak boldan şu aşakdaky düýme basaýan bilen şutaýda iň aşagynda maňa gadyk gelýär şu ine düýmeni basýaňyz ondan indi sahypa geçirýär. Ona bu taýda şu geçirilýän ýa gol toplaýşdygy Facebook'da, WhatsApp'da, Twitter'da da ýaýradyň zat diýip haýş edýär. Ona islemeseňiz yok işleyecek gelýäňizde şu aşakdaky düýme basýaňyz boli, indikine me geçýäňiz. Şonu ýadyňyzdan çykarmak şu iň aşakdaky düýme basyp böküp geçip bolýanlar. Onuň iň soňunda barmal ýerine baraňyzda näme etmeli? Indi men gol çekemseň men gaýtadan gol çekip bilenmokda. Barmal ýeriňizde baraňyzda öz e-mail adresiňizi ýazýaňyz, adam familiýaňyzy ýazýaňyz, boldy onu şo taýda uğradyňyz. Soň täzeden e-mail adresiňizi girip ýene bir gedip tasdiklanmaly. Bu kıyında değil, e-mail adresi ulanmaklığı bilýän adamlar onu edibilýär. Indi men diýjek bolýanym, eger kimdir biri şuňa gol çeken üçin soň özüne ziýan ýeterik soňra gol çekip oturmasyn, ýöne şu çekilen gollar iň soňunda niýerik bar ýa. Ne şu çekilen gollar şu taýda görkezlen, ne onuň ýörüýte wekilleri bar. Onuň ýörüýte hasabatçylary bar. Ýani adam gynamalara garşy maglumat toplaýan, ondan adamlar gitirmedilmegi, ondan suud ýa-ni kanunçylygyň bozulmagy ýaly meseleler boýunça maglumat toplaýan bir giden ýörüýte onuň öz hasabatçylary bar. Şolar maglumat ýygnap aram hasabatlan çykyş edýärler. Onuň öňünde ýörüýte komitetleriň öňünde. Hemem şu çekilen ýa-ni gollar iň soňunda
şol boskunlar baradaky Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary komissary diýilip bir wezipe bar, şoňa da bar ýa. Şutaýdaky çekilen gollar iň soňunda şol ýanky ýürüt adamlar barar ýaly edip şoň içinde şolaň adresleri ýerleşdirilen. Ondan ben diýjek bolýanym, indi şuňam teksti, ine şu ingilisçe teksti diýdikden şurada goýup durur, ýanky reýim berdi, biziň ýerleşmesi. Şoňa orçça terjimesi şutaýdy. Bu orçça terjimesini ýerde ýerleşdirilen. Ýene bir gurama bar, diýip Parijde ýerleşýän. Merkez Aziýadaky yntan hukuklar boýunça assosiasiýa diýip. Assosiasiýa prava человека в Центральной Азии diýip. Şolaň saýtyna ýerleşdirilen. Şutaýdaky ýüzlenmeň orçça terjimesi. Hemem şundaky çekilen gollar ondan İngilizce variantı başlaydı. Şonnak çekilen gollar, şoňa gol çeken adamyň atlary, onuň şoň hatyň ýanky şutaýdaky ýerleşdirilen hatyň aşagyna ýerleşdirilýär. Bulam täzelenip dur. Buni şo ýanky saýtyň eýesi, yntan hukuklaryny goraýjy Özbegistanda bir nemämiz bar, aktivistimiz, şu guramaň ýol başçysy Nadejda Ataýewa diýip. Ana şol üýtledip durýar, şo toplanan gollaň esasyna şutaýdaky adamlaryň adyny goşupdyr. Yani meňem adym ma bu taýda onuň bir giden bidiňne aktivistlerimiz, daşary ýurtly aktivistlere maştaýdy bir giden. Yntan hukuklaryny goraýjy guram bilen. Şoň üçin şuňy öz goluňyzyň şutaýda görünip durmagyny isleseňiz, onu şutaýda gol toplaýşyga gatnaşyp bilerseňiz. Sebäbi eger görner ýaly derejede gol çekip bilmejek bolsaňyz, onda hökman däl. Sebäbi biz näme isleýär? Biz şu hatyň aşagyna gollaň durmagyny isleýär. Şonam ýanky wekiliňem görmegini isleýär. Şo onuň ýörüýti hasawatçylarynyň. Ine biziň bar edip biljek zatlarymyz şundan barat. Hawa, şular ýaly şäherlerden. Bulam diňe biziň işimiz bolmaly adamlar. Bir 5-3 tane adamyň ýa 5-10 tane adamyň işi bolmaly. Tutuş halkyň işi bolmaly. Şoň üçin men ýanky deňeşdirmäni getirdim. 18-nji asr bilen deňeşdir, 19-njy asr bilen deňeşdir. Şuňy döwri adam hukuklary bilen baglanşykly döwri ýöne şo döwür go bolmasa yaramaz däl, ýani häzirki döwür bilen deňeşdiren. Biziň ýagdaýymyz şuň ýaly ne? Biziň ýagdaýymyz şular ýaly. Ene adamda şu gün men ýani şu ýanky soňky wakalary bilen baglanşykly ýene aýtjak şulardan barat. Sizem pikiriňizi ýadyň näde biz şu ýagdaýa geldik? Biz näde türkmen halky şu ýagdaýa geldik? Şular ýaly binamyz ýagdaýa, çuwurka diýilende ýa çumo diýilende de öýkelejek bolýar, öýkeler ýaly bolmady. Öýkeler ýaly bolmady adamlar. Bir de näme diýilse de häzir gelişip durundy. Bir yaramaz epitet bilen näme diýilse bir de gelişip durgynan takda biz şolar ýaly halk bolduk. Bu adamlar özüňizde de näme pikir bar bolsa, bir adamçylyk normalaryny, edep terbiýe normalaryny eýerip, gaýrat edip, öz pikiriňizi kommentari bölüminde ýazyň. Şuňlukça da ünserip dinleýäniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.